Hormatly müşteriler, daşary ýurtda bilim almak üçin tölege geçirmek bilen bagly möhüm maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäris. Soňky gizilen üýtgeçmelere laýyklykda bank arkaly tölew diňe Türkmenistanyň bilim ministri tarapyndan ikrar edilen 4 sany halkara reytinginiň ilkinji müňlügine girýän üniversitetler üçin mümkin bolup durýar. Şonuň üçin resmi namalaryny taýarlamazdan ýa-da üniversitet saýlamazdan öň saýlan ýokaryky jaýyňyz şu 4 sany halkara reytinginiň ilkinji müňlügine girýändigini hökman barlamaňyzy maslahat berýär. Eger saýlan üniversitetiňiz bu talaplara laýyk gelmeýän bolsa, bank arkaly tölew geçirip bilmersiňiz. Üniversitetiňiziň sany we girýändigini anyklamak üçin ýa-da özüňize laýyk ýokaryky jaý saýlamak üçin kömek gerek bolsa, biziň bilen habarlaşyp bilersiňiz. Tasdiklanýan üniversitetleriň sanyny almak üçin kommentariýada sany diýip ýazyň, biz size uğradar.